Halkara derejetine geçirilýän sergide görkezilýän önümler ýurdumyzyň dokma senagaty pudowynyň saatlaşykly ösüş ýoluna düşendigini, bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilýändigini has aýdynlygy bilen eşgär etdi. Ýurdumyzyň amatly toprak howa şertleri, dünýä bazaryna uly isleg bildirilýän orta we inçe süýümli paxtany senagat meçherde öňürmäge giň mümkinçilikler döredýär. Hormatly prezidentimizin gol çeken değişli kararı bilen paxtanyň döwlet satyn alyş bahalarynyň ýokarlandyrylmagy, dokma senagatynyň çygymal binýadynyň hasam puwtolandyrylmagyny, öňürilýän önümden görnüşleriniň möçöriniň artdyrylmagyny şertlendirdi. Dokma senagaty ministerliginiň diwarlygyna bu puwdokda ýetilen sepetler giňden beýan edilýär. Durmuşa geçirilýän giň gerimli özgörtmeler maksatnamalaryň çäklaryna ýurdumyzyň dokma puwdogy, milli ykdysadyýetimiziň ýokary depgirine ösýän urlarynyň birine urildy. Soňky ýyllarda öňdebarjy tehnologiýa enjamlary urnaşdyrylan döwrebap dokma kärhanalarynyň ençemesi guruldy. Milli ykdysadyýetimizi sanly ulgam arkaly ösdürmek boýunça giňerimli işleň dokma senagaty puwdogyna da üstünlikler alınıp barylýar. Bu önümler insan bedenine ýakymlygy, berkli hem gelşikli bedegi bilen diňe bir ýurdumyzyň däl eýsen daşary urtly aljylaryň arasynda da uly islegden peýdalanýar. Dokma puwdogyna ýeri döwlet maýy goýum serişdeleriniň gönükdirilmegi netijesinde soňky ýyllarda ýurdumyzda bir neçe önümçilik toplumlar döredildi. Dokma senagatyna değişli toplumlaryň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegi, olara täze tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, önümçiligiň mukdaryny artdyrmak bilen bir hatarda önümliň hil derejetiniň ýokary bolmagyny şertlendirýär. Şunun bilen bir hatarda halkara derejetinde geçirilýän sergi ýarmarkasynda bir neçe kärhanalar ýüplük önümçiligi, dokma senagatynyň galyndylaryny gaýtadan işlemek boýunça mümkinçiliklerini görkezýärler. Bu gedekki sergi diňe bir dokma senagatyna öňdebarjy önürjileri, üpçün edijiler däl, eýtem dünýäniň meşhur dizaynerlarynyň türkmen paýtagtyna jemledi. Munyň özi halkara sergi ýarmarkasynyň köp taraply häsiýeti eýe bolanyny eşgär edýär. Milli keşteçilik sunugatymyzyň UNESCO-nyň adamzadyň madadäl medeni mirasynyň sanyna girdilmegi, gadymy döwürden göz başalýan medeni mirasymyzyň bütün dünýäde ikrar edilmesidir. Häzirki döwürde bu sunugat döwrebap ýörelgeler esasyna lawazlary taýýarlaýjy milli dizaynerlerimiz tarapyndan hasam baýlaşdyrylýar. Halkara sergi ýarmarkasy 13-nji iýunda öz işini tamamlar.